Hydyr aýdypdyr, Meň yzyma düşjek bolsaň, onda tä özüm düşündirýänçäm maňa zat kepleme diýipdir. Bolýa diýipdir, boýun aldy. Fantalaka. Ikisi gidipdirler. Derýa geçipdirler, indi derýa münmekçi bolupdyrlar. Aňyrdan bir keşdi gelýär derýaň üstünden. E, Hydyrmy? Ozal o barada gelip bilen adam-da Hydyr omuga. Hawa, mündüreýliň-hä mündüreýliň, muny kireýsiz mündiripdirler. Hudy Kurany Kerim şi. Münüpdir Hydyr, Musa pygamber-de mündi. Elinde bir palta barmyşdy, Hydyr döwregini gözläpdir, adam ýok. Palta bilen çaşypdyr ýaňky keşdini, döwüpdir bir ýerini. Içine suw girjek-ha. Musa pygamber jydamandyr. Ozal Hydyr aýtdy-da, sen maňa jydamarsyň diýipdi. Kale aharaktaha litugrika ahleha? Musa pygamber aýdypdyr, Eý, Hydyr diýipdir, bula bizi kireýsiz mündirdi-le, munda döwýäň diýipdir, bula gark bolar diýipdir. Lakad ji'te şeýen imra, he bir gelşiksiz iş etdiň aýt diýipdir. Sen bir kireý almadyla bizden. Sen bulan keşdileri çapyp otyň-a diýipdir. Ýetmiş ikilenji aýa. Hydyr aýdypdyr, Men saňa aýtmadymmy diýipdir, özüm düşündirýänçäm kepleme diýmedimmi diýipdir. Men aýtdym ki saňa jydamarsyň diýip diýipdir. Ýetmiş üçülenji aýada, Ony görsem men ýadymdan çykypdyr diýipdir. Bir gezek meni tutma diýipdir, bagyşla diýipdir, soramadygym bolsun diýipdir. Şeýtdukala keşdiň bir gapdalyna gelip bir guş gonupdyr. Dykgat ediň. Guş gonupdyr, bilaňkise gözläp duran. Guş derýa özüni urakana çünti bilen bir suwjaz alyp, uçup, şulaň ýüzüni gözläkana gidipdir. Hydyr aýdypdyr, Eý, Musa! Bilýäňmi ýaňky guş näme etdi diýipdir. Ýok diýipdir. Onda çünti bilen türkmen guşuň ujuna çünt diýýär agzyndaky. Arap minkar diýýär, fars nuk diýýär. Minkary bilen çünti bilen suwjaz alypdyr. Allah Tagala seň menen maňa ders etmeden çürim iberdi şony diýipdir. Şol guş derýadan nä mukdar suw aldy? Hiý mukdar diýýär, derýaň barabarynda guşuň çüntündäkijik suw. Seň menen meň bilýän zatlamyz Allah Tagalaň ylmynyň barabarynda şo guşuň çüntündäki suwça däl diýipdir, bir derýaň barabarynda. Allah Tagala şony bildirjek boldy diýipdir. Hiç haýsymyz, Bilmim bar, sowadym bar, medregim bar, men mizany tähsilatym palança diýip, men palança ýyl okydym, çi dünýe ylmy bolsun, çi din ylmy bolsun, gürläre, tekepbür bolmaga, allanmaga dagy asyl adam barmaly däldir, şony aýtjak bolýar diýipdir. Allah Tagalaň ylmynyň beraberine guşuň çüntündäkijik, o-da sagat dersden çürim, ýogsa ondan-da az diýipdir. Beherhal, derýadan düşüpdirler. Keşdini döwdi-ha bir azajygyny. Näme diýip döwüldigini aýtmady ýöne. Fantalaka. Derýadan düşüp, ýene ýola düşüpdirler. Hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Oh, oh. Öwlerinden bir ýortup oýnap berende çaga çykypdyr. Hezreti Hydyr Barakany kellesini boýnundan zonçup öldürip duran. Ýaňky çaga. Fekatelehu. Çagaň kellesini gerdeninden zontupdyr külli. Hezreti Musa jydamandyr. Ekatelte nefsen zekiyeten bi gaýri nefs. Kysas ýok, zat ýok, bu ki çaga muny näme öldürdiň diýipdir. Lekad ji'te şeý'en nukra, he bir gelşiksiz iş etdiň diýipdir. Bir gezek ýadyndan çykmapdy-ha wädesi, ýadynda-da jydamady, günä iş etdi-dä. Hydyr aýdypdyr, men saňa kepleme diýmedimmi diýipdir. Aý, bir gezekde geçdik diýipdir, bolýa diýipdir. Bir gezekde hikmet barmy içinde? Hikmet bar diýipdir. Men saňa özüm düşündirýänçäm kepleme diýdim ki diýipdir. Sen sabyr etmeli diýmedimmi diýipdir. Bolýa, eý, Hydyr diýipdir. Bir gezekde maňa zat diýme. Ýene bir gezek men ýaňyşyp saňa bir zat diýsem, o hem aramyz açylasyn diýipdir. Ýetmiş ýedilenji aýa, Fantalaka, hudy Kurany Kerimiň kyssasyny aýtyp berýärse. Ýene bular ýola düşdüler. Bir oba barypdyrlar, Antakiýe. Antakiýa barypdyrlar, hiç kim bulary myhman almandyr. Hudy Kurany Kerim. Fe'ebew en yudaýyifuhuma. Sen hiç kim ne pul, ne çörek, ne bir zat, ne öýe gel, ne çaý, suw, zat ýok. Oham barýakala. Bir diwar ýykyljak bolyp duranmyş. Hezreti Hydyr bir eşara bilen, keramat bilen diwary dogurlapdyr. Hezreti Musa aýdypdyr, Näme diýip dogurladyň diýipdir. Bir kireýjik alardyk-da diýipdir. O kireý puluna diýipdir, çörejik alardyk, supanajyk alardyk, naharjyk alardyk. Lew şi'te lettehalte aleýhi ejra. Bir kireý alardyň-da diýipdir. Hezreti Hydyr näme diýipdir? Hâzâ firâku beýni we beýnik, Eý Musa, boldy ikimiz açylaýylymy diýipdir, boljak gäbi diýipdir. Sen-ä men näme etsem doly ygtyraz etýäň diýipdir. Ozal karar-da, wäde-de şydy, zat diýmelidiň diýipdir. Musa pygamber boldy diýipdir, aýtýaň dogry diýipdir. Men jydap biljek ýa seň ýanyňda diýipdir. Ýöne şu üç zady açyklap bereýin diýipdir Hydyr. Näme diýip keşdini döwdi? Näme diýip oglanjygyň kellesini zontdy, öldürdi? Näme diýip bir diwary dogrulady, kireý almady? Ondan öňünçä ulamaly bu aýaň üstünde bir gürrüň edipdirler. Öwwelen-ä, musulman doganlar, iki pygamber adamy bir oba myhman almady, hiç haýsy. Nikudar zeýf-u musafir eziz, Wezasibişan ber hezer baş niz. Hezreti Sa'di beter owadan aýdypdyr. Gözüňe döneýin, bir myhmany täbil al-la diýipdir. He, myhman öýe getirseň, nämäň ogurlap, nämäň goýjagy belli-dä. O jürek zadyndan-da bireme habardar bolaga, o şerigatda muşkil ýokdur diýipdir. Galtamanmyka diýýäň, ogrumyka diýýäň, haý ýadyňa salma, sen ştada dur diý, bir zatjyk ber aga. Ondan beýläk alsa alsyn, almasa almasyn. Nikudar zeýf-u musafir eziz, Wezasibişan ber hezer baz niz. Ýagşylyk et, ýöne şaýt ogry galtaman bolsun gelýän. Has-da şu günler döwre gorkulýar. Ýagşylygyňy et, bir ogrulygyndan bir zadyndan gorkýaň, haý ýadyňa salma gapyň agzynda meraga diýipdir. Ýöne ýagşylygyňy et-de gal, şaýatda bir gowy adam bolsun, haýyr dogasyny al-da gal. Ikilenjisi, şu Antakiýaň adamlary bulary myhman almadylar. Bular-da iki oba bolup oturanmyşdyklar. Soňram näçe müň ýyl geçýär, Pygamberimiziň eziz mübärek zamany gelýär, dini eziz yslam gelende. Bu aýat inýär. Bu obaň adamlary muňa utanýarlar. Biziň garry ata-babalarymyz myhman almandyr iki pygamberi. Düýeleri diýip, atlary diýip, gyzyldan ýükleri dolduryp, ýaşulular şeýle maslahat bilýär. Tamam gelin-gyzlaň sandykdaky gyzyllary ýükläp, gidiň şuny pygambere beriň, Fe'ebew en ýuzaýýifuhuma, myhman almakdan çekindile diýdigi. Baryň aýdyň, şu gyzyl-kümşüň hemmesini beriň diýipdir. Oňam şony aýdyň, fe'etew etsin diýipdir. Ebew Eteki noktasy bar-da B. Şoň noktasyny ýokary çykarsyn, etew bolsun. Etew diýdigi myhman Alla diýdigi. Aý şeýtseňiz şaýt etsin diýipdir. Beriň gyzyl kümüşleri diýipdir. Bir towar gyzyl kümüşleri getiripdirler pygambarymyza. Bir rowaýatda-da Hezreti Alyýa getiripdirler diýýärler. Hezreti Alyň zamany bolansoň. Gyzyl näme diýipdir pygambarymyz? Onda bir towar ýük getirdik gyzyl. Şo fe'ebew myhman almadyla diýdigi, şo nuktany ýokarda goýup fe'etew edasaň diýipdir. Biziň ata-babalarymyz almady, fe'etew diýse myhman aldy boldugy bolýar. Pygamberimiz aýtdyr, Allah Tagalaň kelamyny üýtgetip boljakmy? Nygmat baka gadyryny bilmeli diýipdir. Gidenden soňram öwrüp alyp bolmaýar başyňa döneýin. Nygmat baka gadyryny bilmeli. Gitdi tamam boldy indi. Indi Musa pygamber bilen Hydyr direldi akana el sakana berip goýup bolmaýar indi ol oba. Gaýta myhman boluň siz alyň diýip bolmaýar. Nygmat gidenden soňram gan aglap döwrüp alyp bolmaýar. Bu bir hemmämize bir dert başyňyza döneýin musulman doganlar. Döwrüňi gözläp gör. Ata babalaň görmedik nygmaty siziň üstüňizden ösüp otyr. Biziň üstümizden ösüp otyr. Hemme tarapdan, dinden tut, dünýeden tut, ekerançylykdan tut, mesjitden tut, hüjreden tut. Baka gadyryny bil, bir bahanalar bilen kelaslaňy üzme, bir bahanalar bilen bernamalaňy döwme, Hudaý Taala uzak berjekdir. Azamatym bilen wada berýän men şo nygmaty uzak bereýin diýipdir. Näme gerek mundan başga? Bir entek bir palan barnama barmyşdyk, palan bir top barmyşdyk, ýa palan bir zat barmyşdyk. Ulukon diniňe zerer berjek ýerde zerer berme. Adama tefri gerekdir, saglyk gerekdir, bir towar zatly gerekdir, hemmeler öz ýerindedir. Nygmat baka gadyryny biliň musulman doganlar. Allah Tagalaň kelamy, Kurany Kerim bize derslerden çürim aýat inderipdir. Näinki bir. Agşamara, gijäň deň ýarynda kyssa aýdylsyn, musulmanlar güýmenilsin ýasalan, nauzübillah, Hudaý saklasyn bu günden. Bu Kurany Kerim, Allah Tagalaň kelamy. Tä kyýamata çenli tamam ynsanlara ders üçin gelipdir. Ýagşyja hawasymyz jem bolsun. Nygmat baka gadryny bileýliň. Bolmaýar diýipdir pygambarymyz. Feebewliginde durmaly diýipdir. Şo içinde häzir-de du 1400 ýyl ýene geçipdir. Emma düşündirmeli boldy. Hydyr aýdypdyr. Emma sefinetu fekanet limesakine ya'maluna fil bahr. Hol keşdi bar-a diýipdir. Mündik derýaň üstünde. Ol-a şo wagt bir zalym patyşa bardy diýipdir. Öz nöwçelerine, nöwkerlerine buýurdy, Keşdi, salym gowy keşdi bolsa ýygnap getiriň, zorlap ýygnaň diýdi. Onda Allah Tagala maňa bildirdi, gaýby hiç kim bilmeýär, Allah Tagala bildirmese. Allah Tagala maňa bildirdi, derrew palta bilen çapyp keşdini aýyply etdim. Şon bi keşdi garyp-garyp adamlaňkydy. Muň üstünden çörek çykarýardylar. Oglan-uşagynyň yrsgaljygyny çykarýardylar. Oglan-uşagynyň çöregini çykarýardylar. O zalym patyşa-da bi keşdini alyp gitjek. Emmä bi keşdini men döwsem, Wiý, bulan keşdiler harap, baba, deşik keşdimişdik diýip, muny äpberip gitjekler. Muna şondan çirim deşik goýdum. Kim gark etmeden çirim ony etdi diýipdir. Hudy Kurany Kerim şu. Soňram o keşdiň eýelerine sataşyp aýtypdyr hakydyr. Men-ä ony döwelligim diýipdir, şondan çirim diýipdir. Gördüňizmi diýipdir, o serbazla, patyşaň adamlary gelip siziň keşdiňizi äkiden nädir-a diýipdir. Näme bula deşik, aý, dargan keşdi, babajan, muny almaýyn diýip gitdile diýipdir. Şondan çirim döwendirin-ha bir wagtda. Ola dagda hoş bolupdyrlar. Ona ondan çürim döwdüm diýipdir. 80 80-lenji we 81-lenji aýa. Emmel gulamu. Emma o oglanjyk näme? Derýa kenarda keşdiden düşen boýlaryna oglanjygyň kellesini gerdenden jontdy. Hudy Kurany Kerim. Fekâne ebewâhu mu'mineýni. Muň ene-atasy beter bir musulman, Hudaýy ýadamyşdyk. Bu oglanjyk-da Allah Tagalaň ylmynda kafir bolup ulaljakmyşdyk. Allah Tagala Hydyra buýrupdyr, şu oglanjygy öldür diýipdir. Eý ýurhiqahuma tugýanen we kufra. Bu oglanjygy, habasyňyz jem bolsun, bu oglanjygy ene-atasy beter gowy görýär. Bu oglanjykda ulalsa kafir boljak, şony gowy görüp başlaryna ene-atasy-da kafir boljak diýipdir. Goý ene-atasy kafir bolmasyn, oglanjykda häzir oglan wagty Allah Tagalaň buýrugy bilen öldürdim diýipdir. 81 birlenji aýa, Fe-aradna eý ýubdilehuma rabbuhuma haýran minhu zakaten we akraba ruhma. Umyt etdik, Hudaý Tagala şyňa başga myň ýerine bir oglan berer, ondan-da edepli, haýaly, musulman bolar. Hudaý Tagala näme edipdir? Bu ogla öldürilmeli boldy. Muňa bir gyz beripdir. Bu gyz bilen kim ezdiwaç edipdir? Bir pygamber ezdiwaç edipdir. Kim bolupdyr? Mundan-da pygamber dünýä gelipdir. Allah Tagala biziň üstümizden salan takdyryna razy bolmalydyrys. Öwwelen-ä bilmeli zadymyz, biziň-de oglan-uşagymyzyň biri dünýeden geçse, E, bu ulalanda kafir boljagowmyşdyg-ow diýmek dogry däldir. Bu gürrüň fakat şo gürrüň. Biz saňa ders almaly zadymyz, hikmet bar-ow içinde diýmeli. Nämedigini Allah Tagalaň özi gowy bilmeli. Näme üçin? Pygambarymyz aýdypdyr, siz musulmanlaň bir çagasy, iki çagasy dünýeden geçse, kyýamatda öňünden çykyp şony jennete eltjek diýipdir. Elhamdülillah. O nimet. Fakat Allah Taala'dan gelipdir diýip razy bolmaly. Neýinki bu oglanjyk da meselem olar ne kafir boljakmyş diýip falan mı ýok. O fakat şo gürrüňe degişli. Biziň ders almaly zadymyz bire Allah Taala gowusyny bilýär. Ikilenjisi biziň birimizde ýa ahun ýa molla ýa weli çagajygy öldürip bilermikam? Ýa özümiz musulman, hä, bula kafir boljak, ertir gün ene-atasyny beýtjek. Ebeda bolmaz. Pygamberimiz nähili etipdir? Gatyl etmeli däl diýipdir. Çagajyk öldürmeli däl diýipdir. Bi Hezreti Hydyr bilen Musa pygamberiň gürrüňine has bolup galmaly. Bir wagtda mesele bar, Kuranda bar, aýat bar diýip-de aldyna almaly däldir. Bize oglanjygyň gürrüňi. Emma ol bir diwary dikeltdi ahyrkysy. Diwar dikeltdi, kireý-de almady. Hezreti Musa aýtdy, Baba, kireý alartdyň-da. Ve emmel jidaru fekâne li gulâmeyni yetîmeyn. Hezreti Hydyr aýdypdyr, O diwar iki däne kiçejik oglanjyk ýetim oglanyňkydy diýipdir. Musulman doganlar, bir hawasyňyzy jem ediň. Ve kâne ebûhumâ sâliha. Allah Tagalaň kelamy şu. Şu iki oglanjygyň dädeleri beter takwa gowy adamdy diýipdir. Hudaý Tagala aýtýar. Bu näjüre iftihar bir adamy Allah Tagala Kurany Kerimde izzet berip öwüp otyr. Iki ýetim oglan, dädeleri gowy adamdy, oglanjyklary çaga wagtynda dädeleri dünýeden geçipdir. Hop näme hom? Bir diwar ýykyljak bolyp barýanmyş. Bir diwaryň eteginde dädeleriniň maly barmyş. Kime ýetmeli? Iki däne ýetim oglanjyga ýetmeli. Eger diwar-da ýykyljak bolup dur-ha. Diwar ýykylsa, millet zerur pullar aljak, ýetim oglanyň mallary gitjek, ýetim oglanjyga ýetjek däl. O diwary dograltdyk, Fe-erade rabbuke en ýebluga eşuddehuma we ýestahrija kenzehuma rahmeten min rabbik. Ol oglan ikisi ulalar, başga şo gyzylyňda şo oglanjyňkydygyny bilýän adam barmyşdyk, o-da geler, o hem bular-da daýaw boldy-da iki oglan, ulalandan soňra öz mal-janlaryna ýetişerler. Nämäň berekedine? Dädeleri gowy adammyşdyk, şoň berekedine. Ulamalar näme diýýär? Kurany Kerimden, pygambaryň sözünden, diniň içindäki gürrüňlerden çykaryp, bir adam gowy bolsa, hudaýy bolsa, ogly, agtygy, çowlugy, ýuwlugy, hemsaýasy, kowmy-hyşy tamam berekede aýlanyp durandyr diýýär.